18 yıl. 18 yıl hava bile. 18 yıl. Tuvalama diye varayım Maşallah. akalım. Hakikaten. Günaydın akalım. Oğlum yağdayla oturdum sağaman. Oturdu Xudoya şükür. Saçmam bir yağdı. Gelişmenir. Bolýar. Sizem özüňize meni jigi doğan hökümüne görüp aýdýaňyz gelişmenler diýip. Most ekrandan bir hilrek durýan bolmagy mümkin. Gaşym şonýar bolan üçin. Ene gaşym gara bolan üçin. Aslında gaşyň sara atsan owadan bala ýöne. Şeýle özüňiz meni żywoý görseňiz owadan saçmyň rengi şuma alyp alyp dolak goýberdim. Şoň üçin şeýle akylym. Hani barıňyz ara üstüme nemetdiňiz, ýekelediňiz meni aslında hasam düýplerine ta öz saçym çyksa hasam owadan bala. Ýöne belki diýişim ekranna webşanja görünüp bilýän bolmagy mümkin. Ýöne men özüm gowurdum. Deňje de açyldy. Etadanam genjaň, bajyň bileti gelýän zat. Bajy tampolum, siziň köpüňiz ýa-da nähil gitdi. Bärigem teredem allam. Ana şu wagt eýem köp üçin görkezip bilemek. Bir kilejik alypdan akylym gelenim bäri. Şo dowam edýär. Meselen her gün ýerden turýan limony suwumy içýär. Ondan soň çörek zat ýene ýemek. Oň üstüne nowgurt geçdi. Bir hepden aşyna 1 kilo almam. Normal lipikredýän sebäbi yolam gelim zat etdim diýip ýolum üstüne ötýär. Ýa aklym ýani ýolum adam meni diýär, zat temir edýär. Oyna janakım goýup barýar. Ýene çörek ýemek, şu suwum ol-bul garap. Belki anan marsaňyz ýöne normal ertirden hökman çekerim görkezlerini size diýişim ýaly 65 boldum. 64'de. Geç Allah geç görülçük. Allah. Haun görse bir aýjyny görün ýaly köp süýeni. Köpse peýda etse de bar peýda diýip ýazmaýarlar gaý. Görüpdiginden bilýän men eşitdim o ýaly adamlardan siz arkaýym bolan akylym. Köpse mara ýangyr bir hepdejik ulan ýara çaga çykdyr gowy diýip ýazýarlar. Okan köpse gowy adamlar ýazýarlar. Gence bir hepde ulanmam bolan peýdasyny gördüm diýip. Bun TV sawunlary men fabrika gidip görkezdim. Hem Instagram'da hem TikTok'da bir yerde platforma olsa paylaşıp çıktım. Şoň üçin aklym bilýärmi näme uğradyptym. Öňräň bir gence de ýüregi ýaňy üstärmedi. Men ýa-da gözüme sok hiç de bolanokda tebiýaglaryň aýdyn. Men niýe hep de görkezimde de öwrenýän ýa-da sawunyň näwesini niýe aklym. Karasalar ýaly aklym. Ana göresiň elen akmy. Ýürecik baýdajyk geç. Buram köp kişinin täzem bilen. Nerden almalyp sonra 863 ýaz goýan kelen toba estağfurullah. Işin namı ýagyndan çykady. Olat ýaz goýan söýdüm. Ana ya güleşden alsaňyz da bile krem amma sawun amma marketlerde var. Kamil marketler hemmesi bidenkidir. Ondan soň başga marda kuwatdan alyp bilýäňiz, Aýjamar parfümeriýa, şondan alyp bilýäňiz, Balkanna, hemme kamil marketler bidenki aýdyp geçişim ýaly. Köp ýerler gowlamagy, aýlany aptaboy tutuş bidenki arkaýyn alyp bilýäňiz. Garaş şoň ýaly. Ýa-da güläşe jaňat alan 864, 69, 88. Ýene hezret durýar. Alan kız 40 man. Nakanyastıva ýaňy odatdan gülalekden kremi indiregan etdim şema. Ay krem ýa da şetdim. Diýsen getirip berýär. Wala her gün aç görker sana döne. Aç görker. Çıkmaş krem ýa. Ýa-ni gelip bir hepde walla hangilen şu at. Gelenler bir hepde boldy. Häzir bir gaslarym açjak. Keredim. Ana 50 faktör krem var. Ana içine Kestik hadi.
Buram içinde ne gidip neme zatları, yaramlılıkları, neme gidiminde ne ama şunun içinde badırma bir daha aytıp verecek. Aytıp verecek diyordun aydı. Evet. Yani atıyor ne ha, komentaryaları koyan ne ha. Bir gayet öğren, o kadar gayet. O da şeyle da sıkırın dili yalı. Bir ervedere saatler yaptır, bir ervedere saatler yaptır. Ha? Kasıqarın yalı yaptır. Hamala gayda spesek geçirilecek gel. Uzun edip yaptır. Menen güzelecek koya özünü patpısat ettirip, söğüp şeyittirecek koya. Belan eder mi? Belan eder. Bulağa sarılım boyu verdim. Anarttırım. İçi yanıp hiyse yan tüselenir. O başkalar da qarashdı. Uşmalı kamen bilen qarashdı. Özüm neme gök pitiçka dalanmaptır sadağanı deyin. Onu doğdum burnu yarıdı. Hava hissat demedim. Bulağa sarıp koyverdim. İçine inne o da TikTok'ta da tədə filtre çıkıptır. Evet komentaryadanları capculuk. Səhra salam gülüm senden xayist. Bugün qıydımın doğlanığını adı Rabia qutlap beray diyecektim mümkün olsa diye. Rabia'dır. Gülür yüzün gülsün akılım. Uzak yaşa, sağlıklı, rızqallı, dövletli, bereketli, söyüp hem söylüp yaşa. Amin. Şeyli olup yaşa akılım. Qadırlı olup yaşa. Ayt. Qoşulla senem. Şeyma. İderlayanыңды düşünüm köp minnettar. Kim şu üstüde doğulan olsa uzak yaşasın Rabbiya'dan. Ha, sağlıklı esası. Oğudun yaşa. Ha. Adın yalık. Hakiki. Allah'ım sana hayırlı yaş versin. Ha. Söyleyen bergisiz algısız yaş versin. Amin. Ha, şey. O ne kız? Yürü çık. Ha. Gör, ilin yüreğe müt koşuk koydu. İlin yüreğe müt koşuk koyuyanıken. Çıkvara sizden gelen sorulara cevap vereyim. Türkmenistan'a gelsen hiç aktivde inne gayret et gelme diyenin dikkatine. Sen deyin canmalayam ki. Yo deyin canmak değil biliyorum. Bir yere gidip mesela bak şu ne amalına ecemlere gittim. Ecemlere gitmedim şu nire gittim. Daydamlara gittim. Daydamlarda daimler var, gencelenme, olar var, bular var. Çala telefonu. Şey kallar yağma şey. Alma diyelim. Onun benim huvasım kaçıyor. Şunun için aktif olup bileme. Onun son şirinlere gittik. Sen bokulma, korkma. Son şirinlere gittik. Şirinlere gittik. Doğrusu olur bey değil mi diyor. Buradan diyeymesin nemesi bilen. Çekinim almadım benim. Hile bilen berdeki adamlar çekiniyorlar. Onun benim istemeyen adam zor bilen yok. Ben seni alacak değil. Ay bir onu çekey. O şeyden. Yeni bir soru o neme? Şeyma ve cinsimi deyip soruyorsunuz. Hova. Yok bakalım. Senin soruyalım. Bu yazıp değerli diyelim. Şeylem yok bakalım. Neme de neme çakmışan okuyla diyecek kolumuz. Aklım yok. Şeyma Balkan taraftan. Şeyma bizim aslında hiç sadımız değil. Doğan olsak şunu yer birbirimize ne çektirerdik ha Şeyma? Şeyma ne çeyil bizi bile? 18 yıllar Şeyma bizi bilen doğan yala neyemiz kanı değerli neyemiz doğanına karar şun yal katnaşar. Neyemizden çektiriyaz birbirimize udumuzdan çektiriyaz qoğun ervet günniler hakik 18 yıl dile ansat. Şeyma bizim aslında hiç sadımız değil. Doğanımdan ayrı göremek Şeyma'mı. Ondan sonra yine bir soru Şeyma bilen berde qalanda bile yaşayanmı diyorlar. Hava. Akşam işe gidiyor. Aymelekte işleyen şeyle de eylek mağazayımızda. Qaydiya. Men bilen bilecek atya. Yerdenem yine öz öyüne gidiyor. Kevakt gidene onun işine gidiyor. Şey çıkıyor yaşap veriz ağdı verce olup. Yok vaxtınam gelgen. Kaç vatalgan dersin. Biram käbir adam nemçi Türkmenistan'a qatnayan, nemçi eyle, nemçi beyle diyenden dikkatine. Hemen yük getiriyen anardan. Hemen bärde men 3 sanak yerim var. Çağa nemem başladı nemede. Bulun reklaması, öz reklamam. Biram men ejem yarawsız mehlanlar. Ejem yarawsızrak özüm meni ejettiröýdýär. Diňe sähra diýip neme diýär kılıp. Ine häzir başyna näşip bolsa onu banisa ýerleşdirmeli. Gara köp sebäpler var. Ine
hayt verin derdin neme dip durayın. Öz işlenme, dertlenme, gelyen gidiyen, qova ödü. Gıyvat gitti şuma. Sizi beğenircek bolyan. Katı gıyvat gitti şuma. Yo, bir deyse sağolar, bir değerliyse, ünsvermesin, ikisi değerliyse, ünsvermesin, 3 kişi birden değerliyse, değerlerini ödyen yara bir kinoda biliyor musun? Hor bolup saçın gelişmedi deydiler. Benim saçımı üt götmene karar verdim. Yani dedim elbette gelişmendi. Yandan o dana. Yandan oğudun. Yani eyyem Ösüptür. Bıram men saçım bakım ösya ananır. Bilemek hiç. bakım ösya. Dey vaktınam şan yandı. Bitiştim. Koyarlar. Üt götçü aklım bir güne yazalım. Sizin etlayışınız renkte edecek. Belki de diyen hava men halk belki şon ya geliştiriyenler diyen şon ya kabul edenler deyip ödeme şey deyip goğunluk görüp üt götmene üt götmene karım bir gün. Şey ama diyen yeni bir haber. Karşımda odağımı diyen neme çizdirayın yani kalıcı makyaj. Uçtaydı. Yok ene planet alçı. O uçtaydı. Ertir ettireyim. Eyyem korkuyor ne udatlar? Kork akılım öğrenişme men yana prosta yüzüm bilen qatağa men. Qaşımam yok diye nalaç. Kaşa ben ne de yok yani korkuyor. Qaşım bağlaşama, güler yüzün gülsün men kvap şey yok. Sarda sen. Qaşına barot qara men qaşım. Dadamım odan jedip neme qızılrak renk ettirýän. Tan qova. Biram toy var, bir kısancak şoňa. Nerede? Bakın toy var. Sen tanıyam kan bakare. Şova daýdamyň bir gyýzy çykýa gara şemşatlar. Şoň gyýzy çykýa. Şemşat etse. Mara, saçım näçip ayırjak bolýan aýdaýynmy? Saç owadan, saç altyn, bu saç renk köpküş edibem bilen o kıyın saç. Etmese, tonunu tutturmazsa neme bakım gerek. Ömür ya okulat kalıp olmalı, yaşlar ya yığnap ovadanca muslak gezmeli. Men yana vapşe başartdım. Bize bolmayam kadiyana. Sauna mara çıkıptır özümün saunum deyip şey deyip men reklama hem öz yüzüme bir uxat bolsun deyip edýän. Men gati kraska yaşama medesin näli Anlamen var nememiz yok. Hudaýa şükür qatı. Yön näli altamen ayt. Yalt, haqiqan. Ayol ikimiz hem dälle. Şeýme şon ýaly ýokky öwün bolmalla. Ay biz ýaltalyqdan hem däl erkek ýalyk işläp berseň näde bu hod etjeksin? Yön onu da öwün bolmalla. Şeýle. İşleýär eda. Demek şu adam işte. Yok, mara insermenken bu işle şondan hod edilmeýär. Dam evine hem erkek hem heleyip. Näme soraýarlar? Gep näme gep gıybat edýärler aýt. Ay menden şu bacıncısımı. Neme bacın gıydım diýerler maňa. Sen onun 2 ýaş kiçi diýip aýt. Ha? Gence teyzeme Ondan 6-njy ýyl. Türk öğüttün diýerler ne ýanna bacımı diýerler. Men de diýerlermi? Ka men diýerler onnada men. Waji men daýymyň gelini bolýar. Ol men daýymyň gelini. Ol hiç şeýme bilen asla baglanşykly ýerler. Şu şeýle de gaýt toýda söýde görünmeli mümkin. Toy Hudaý bolla. Onuň näme soraýar? Ay sen ne akdan okmy diýär men akitjek bolly kän akitjek ol men ýene gyýdym sebäpli bärde galmaly. O bärde de biram işlemedem ýöredýär. Bagdyna geçirdi, iyi koydu şu taýda nesibetendim indi suat ýöredip ýörün. Güýjüm etdiňden gep burun ýokmy? Bapşa, yamanlaýan edýän. Ýok, aýtam gowy Şeýle, ýöne menen bärde näme göz ýetirdim. Meni ýaşlar dälle, orta ýaş gennejeler, ýani 40 ýaşdan aňyrdaky adamlar haf men iderleýän eken. Men şoňa göz ýetirdim. Ken ýaşlar, ýaşlar gowy ýa. Ýöne ululrak genjeler her bir sözümi, her bir zadymy hürdüňmi? Hawa. Biram çağalar, doğru, biram çağalar gowy ýan eken. Beýen, akylym men şolar gowy ýan eken, esasam. Men seredýän yürekden ýigrenip seretseňizem ýüregiňizde Allah jan gowluk bersin. Käbir adamlar neme diýär, erwede adam zat diýär, ýalgar ýa, aslında şonu etmeliler eken.
Doktorum aytdy, "Oň näme ýaşan, sen nerden bilen hiçsine jogap berme. Näme stressde sen bilen oga, sana güýji ýetýänler, belki gurlamada geçäý" diýdi. Şunça näme ýaşan bilem de. Şema. Dilan saat ýöne ha, 18 ýyl. 18 ýyl hawa bile. 18 ýyl. Tuvalama diýe wariň akalam. Maşallah. Hakyky. Diňe bara göz jaýyş goýun maşallah diýen 18 ýyl bile. Bile. Söwüşdigem Ursdagam. şeyler. Yo, bile. Jigdaganyň kıyaly. Hakyky. Biz jigdagan bolsa da mun ýak bol. Biz heret gulala bilen söwüşemedi. 3 ay 4 ay söwüş görýärse, ýöne sen bile söwüşdik bilýän bir hilek. Bir hakyky. Bir Ellerde hoş geldin. O ýadymyzdan çykyşyp bar ha. Gönüň ýaraşyp goýberýär, soňa aga ýerden şeyden bolmaň näme zat diýip ha, şema. Mikun ýaraşýar. Hakyky. Gyýy wagtymdan gyýy. Okuwçudyň da. Hawa, men okuwçydym da dogry diýen şema. Şema taň kiçidir öýdýärler. Şema 88-nji ýylyna kiçijek görünýär. 36 ýaşynda. 36 Ýaryn ýaşynda. alym ýaşymy. Hakyky. Jana. Şema, menen iň kän soralýan sorak. Näme diýerler maňa? Kime nähil soramary ýüzümize göre sabun aljak bolsak diýerler. Elbetde maňa. Nomun aýtdy ka? 861, 83, 83, 87. Gurtuldaky magadeniň nomeri. Hawa, jaňa sen ýüzüňize göre ulanıp bilýäňiz. Ondan soň birim näme sorak berýän şeýlerek tutoy. Birim näme sorak berýäňiz? Ýüzüm ýakarly, ýa dürtükli, ýa şoňa meňde soraklar gelýär. Maňa köp gelýär. Şonda meselem joram limony ýudy, şoga ulany, joram lavanta ýudy, şoga ulany bolmasyn. Aklym. Her kimin kojasyna göre. ýüzüne göre sabun döredipdir biz. Ene. Her kimin kojasyna ýüzüne göre, ýüzüňiz tuşlyka gözüňiz sabun içine sokup ýuma aklym. Şema jaňadyň şo size iň dogry maslahaty berýär. Ha, nähil ýüz bolsa.